Türkmenistan'da 20 dekabrda Ministrlar Kabinetinin ve Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň bilelikdäki mejlisi geçirilip, gelýän 2020-nji ýyly Türkmenistan bitaraplygyň mekany diýen şygar astynda geçirmek karar edildi. 2019-njy ýyl Türkmenistan'da Türkmenistan Ruwaslyň watany diýen şygar astynda geçirilýär. Gurbanuly Berdimuhammedow mejlisde eden çykyşynda 2019-njy ýylyň ähli ýurtlar üçin ürän kyn ýyl bolandygyny, emma muňa garamazdan Türkmenistanda jemi içerki önümiň üsüş depkininiň 6,13% bolmagyna garaşylýandygyny aýtdy. Sırımlı şehitlere garamazdan şöyle bir öğrenim köp işleri bitirmek hem köp saatli meseleleri çözmek başardı. Azatlyň habarçylarynyň ýurt içinden berýän maglumatlaryna görä, Türkmenistanlylar ýylyň dowamında azyk we manat kynçylyklary bilen ýüzbeýüz boldular. Şunuň bilen birlikde Berdimuhammedowyň geçirýän hökümet ýygnaklaryna daşary ýurtlardan maýet çekmek talaplary köp gaýtalandy. Senatda Newit gaz pudugynda tawsyrlyklaryň ýerine ýetirilmeýändigi açyk boýun alyndy. Prezident käbir ýurtlarda maýy goýumlarynyň möçberiniň peselmegi öndürjiligiň depkininiň pese düşmegine getirýär diýse-de, emele gelen ýagdaýyň Türkmenistanlylaryň durmuşyny ýetirendigi aýdylýan yaramaz täsirlerini agzamady we ýylatyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň pese düşmegine ýol bermezlik üçin ähli zerur çäranyň görülendigini nyktady. Ol bu sözüne delil edip Ministrlar Kabinetiniň 41-nji mejlisiniň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň 15-nji mejlisiniň durly maslahatlaryň 56-synyň geçirilendigini aýtdy, daşary ýurtlara edilen saparlary ýatlatdy. Şeýle-de Berdimuhammedow geljek ýyl üçin kabul edilen döwlet büdjetine oňyn baha berdi, onda zähmet haklarynyň, pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň möçberini ýene bir gezek 10% ýokurlandyrmagyň göz öňünde tutulandygyny aýtdy. Finçiler hökümetiň her ýyl 10% aýlyk ýokurlandyrmasynyň barha gymmatlaýan haritlar we durmuş bilen deňeşdirilende raýatlaryň durmuş ýaşaýyş derejesiniň aşak gaçmazlygyna täsir ederden juda ujypsyzdygyny aýdarlar. Munyň üstesine ýurtda işsizligiň hem derejesiniň örän ýokurydygy, daşary ýurtlara zähmet migrasiýasyna gidýänleriň eklenji üçin kanun işleri ýüz urýanlaryň barha köpelýändigi aýdylýar. Kanun işleri şol sanda altyn, valyuta gaçakçylygyny ýüz urup, daşary ýurtlarda tutulýan türkmen raýatlarynyň arasynda aýallaryň hem az däldigi habar berilýär. Ýöne türkmen hökümeti jinaýatçylyk maglumatlaryny çap etmeýär. Bu mesele barada ne resmiler, ne metbuat tarapyndan gurrun gozgalýar.